Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan we Pragadan Sehra Gulamnebi. Hormatly radio dinleýijiler, mährimanda bolýar. Siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Irakda ýaşaýan etnik türkmenler Dünya Türkmenleriniň arasynda iş ýüzünde syýasy hem jemgyýetçilik işlerine iň baý tejribe eýedilýär. Olar hemme zady döwletden tamaýda oturman, eýem ençe ýyldan bäri öz jemgyýetçilik guramalary bilen ýurdun içinde we daşynda dürli urlarda iş alyp barýarlar. Türkiýedäki jemgyýetçilik guramalary bilen hyzmatdaşlygy ýola goýan hökümete degişli bolmaýan yani İngilizce aýdylşy bilen NGO, Magarifi we Medeniýeti Kämilleşdirmek Jemgyýeti DECO'nyň başlygy Ahmet Yakup Ankara seminara gelen Irakly türkmen molumlar bilen Azatlyk radiosyna ýüz tutup Dünya Türkmenleri bilen öz tejribelerini paýlaşyp olara hyzmatdaşlyk islegini ýetirmegimizi haýyş etdiler. Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň ynha şuň kysanyny Irakly türkmen molumlaryň jemgyýetçilik urlardaky tejribelerini öňükdirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Magarifi we Medeniýeti Kämilleşdirmek Jemgyýeti DECO'nyň başlygy Erbilden Ahmet Yakup we Mollum Muhammed Ihsan daglar. Irakly türkmen mehmanlarymyz, söhbetdeşlerimiz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hormatly radio dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetdeşlerimiz Irakly türkmen molumlar Magarifi we Medeniýeti Kämilleşdirmek Jemgyýetiniň başlygy Erbilden Ahmet Yakupa ilkinji sözü bereliň. Ahmet Yakupa sogallar kärdeşim Sehra berer. Men bolsa size oňaýdanlaryny terjime edip bererim. Sehra söz sende. Ahmet Yakup, Irakly türkmen molumlaryny döwlete degişli bolmaýan bir jemgyýetçilik gurama döredip iş alyp barmaga mejbur eden sebäp ýa-da sebäpler näme? Bizim Erbil'de ve hatta Irak'ta baktığımız her etnik gruplarda, her dini gruplarda STK'ler oluyor. Ve hatta Erbil'de ve hatta Irak'ta her bir etnik toparun ve galy berse de dini toparun öz başta jemgyýetçilik guramasynyň bardygyny görýärsiň. Dünýäde ösen döwletlere sereden mahalyňyzam hökümetleriň işleriň aglabasyna jemgyýetçilik guramalarına tawsyranyny görýärsiňiz. Ýagny dünýäde halkyň wajyp meseleler bilen hökümete degişli bolmaýan jemgyýetçilik guramalary gyzyklanýar. Jemgyýetçilik guramalary hökümete garalanda halk bilen has asnaşykly we içkin işleşip bilýärler. Şeýle halkara tejribeleriň masalynda Erbilde türkmenleriň bir jemgyýetçilik guramasynyň ýokdugyny gözýetirdik. Onsoň Magarif we Medeniýeti Kämilleşdirmek atly hökümete degişli bolmaýan bir jemgyýet töretdik. Şeýlelikde Erbilde hökümete degişli bolmaýan ilkinji jemgyýetçilik guramamyz işe başlady we geljekde nesip bolsa muny tutuş türkmen ýylyna ýaratmagy maksat edinýär. Şu wagt Yunus Emre adyndaky institut bilen birlikde ilkinji gerek Iragyň daşynda bir guramaçylyk işini durmuşa geçirýär. Ve dürlü sebitlerden çağırılan Iraklı Türkmen molumlar kämilleştiriş seminaryna gatnaşýarlar. Biz baktık Türkmenlerin Erbil'de bizim bir tek STK'miz olmadığını, Eğitim ve Kültür Geliştirme Örgütü diye ilk ve tek STK Erbil'de çalışmaya başladık. Ahmet Yakup, Magarifi ve Medeniýeti Kämilleşdirmek Jemgyýetiniň gödüňne tutýan maksady näme we nähil sepkitlere ýetirle? Onsoňam jemgyýetçilik işlerinde nähil kynçylyklara duş gelýärsiňiz? Bizim maddi sıkıntılarımız var. Hatta İran'ın sıkıntılarını biliyoruz, DAEŞ ve emniyet sıkıntılarına rağmen. Şimdi biz attığımız adımlarla amaçladığımız yöne %50'sini kesmişiz. Bizim esasy kynçylygymyz ýa-da ýetmezçiligimiz maddi golluk taýdan bolýar. Onsoňam Iran başdan geçirýän ýagdaýlaryny hemmeleri bilýär. Galy berse de edil häzir İslam döwleti toparynyň awandyrýan howpy bar. Şeýle durnuksuz ýagdaýa garamazdan gödüňini tutan maksatlarymyzyň ýarsyna ýetmek bize başardy diýip biler. Galan ýarsynam nesip bolsa başarar diýip umyt edýär. Jemgyýetimiziň
maksady Irak türkmenleriniň ýiten we şeýlede häzirki döwürde ýatdan çykyp barýan däpde sorullaryny, edim ulumlaryny, adatlaryny kämilleşen magarif bilim bilen dikeltmek hem dowam etdirmekdir. Netip bolsa Irak türkmenleriniň hökümete değişli bolmayan bir jemgyýetçilik guramasy hökümine şeýle maksatlarymyzy dolu durmuşa geçirer. Şimdi kaybolmak üzere olan kültürleri de ve eğitimimizi başa tutalım ve diriltelim. İnşallah bunları yapacağız. Ahmet Yakup, siz Azatlyk Radiosuna yüz tutup dünýä türkmenleriniň arasynda hökümete değişli bolmayan jemgyýetçilik guramalary bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmak isleýändiňizi aýtdyňyz. Olar bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmak üçin bir synanşyňyz boldymy? Burada nähil tejribeleri baştan geçirýärsiňiz we nähil planlaryňyz bar? İşbirliği yapmak istiyoruz ama ne yazık ki onlara yetişemiyoruz. Onlara vizesi bile alınamıyor. Bir başta Türkmenistan olmak bilen bir hatarda dünýä türkmenleriniň hökümete değişli bolmayan jemgyýetçilik guramalary bilen hemme zada döwletden tamah edip oturman öz aramyzda hyzmatdaşlyk etmek isleýäris. Döwletleriň hökümetleriň arasynda aragatnaşyk ediljek bolsa dürli sebäplerden uzağa çekip bilýär. Hökümete değişli bolmayan jemgyýetçilik guramalary bolsa öz arasynda halkara derejede hat-sat hereket edip hyzmatdaşlyklary ýola goýup gysga wagtda oňoýly netijeler alyp bilýär. Ýöne gynansaňam olara setimidi eşdirip bilemzok. We iň merkezi hyzmatdaşlyk üçin gitmek istesek wiza alyp bilmeýär. Häzirki wagt Erbilden Azerbaýjana, Türkmenistana, Eýrana gitmek istesek käbir prosedura kynçylyklary bar. Şu wagt içinde dünýä türkmenleri bilen hökümete değişli bolmayan jemgyýetçilik guramalary çäginde hiç hili gatnaşygymyz ýok gynansaňam. Şoň üçin siziň radioňyz bilen olara setimidi eşdirmek istedik. Olar bilen aragatnaşyň ýoluny açmaga taýýardygymyzy bildirmek isleýärin. Bu urda elimizden gelende gaýgyrmalyň. Bir iş etjek bolalyň. Gynansaňam Türkmenistanda we dünýä türkmenleriniň ýaşaýan ýurtlaryna hökümete değişli bolmayan jemgyýetçilik guramalary täsirli iş alyp baryp biljek gollugy we mümkinçiligi ýok. Dünýä türkmenleriniň hökümete değişli bolmayan jemgyýetçilik guramalarynyň halkara derejede gollanmagyny we güýçlenmegini isleýär. Sebäbi jemgyýetçilik guramalarynyň halkyň gowy durmuşda ýaşamagyny öğrenmekim rolu bar. Muny biz ösen dünýä döwletleriniň tejribelerine görýäris. Dünýä türkmenleriniň jemgyýetçilik guramalaryna ýol açylmaly we olar gowy gollanmaly. Ana şonda dünýä türkmenleriniň kän kynçylygy galmaz. Bunu sizin radyonuz vesilesiyle onlara sesleniyorum. İnşallah biz hazırız bir ilişki koymak için. Yeter ki bir şeyler yapalım. Hormat radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetdeşlerimiz Irakly türkmen mollumlar magarif we medeniýeti kämilleşdirmek jemgyýetiniň başlygy Erbilden Ahmet Yakup we mollum Muhammed İhsan aglar. Inni Kirkuklu mollum Muhammed İhsandan maglumat alalyň. Sowallary kärdeşim Sehra berer. Men bolsa size oňaýdanlaryny terjime etip berer. Sehra, söz sende. Muhammed İhsan, siziň pikiriňize görä hökümete değişli bolmadyk bir jemgyýetçilik guramanyň Irak türkmenlerine nähil peýdasy diýär we burada siziň pikiriňize görä geljekde näme edilmeli? İlk önce teşekkür ederim bu sivil toplum örgütünden temsilcisi Ahmet Bey. Bu bizim için ilk defa bir kurs yurt dışında Irak Türkmenleri olduğumuz için. İlk bilen Irakly türkmen mollumlara daşary ýurtda şeýle ilkinji kämilleşdiriş seminaryny gurunan jemgyýetçilik gurama we oň başlygy Ahmet Yakup sowgasyny aýtmak isleýän. Şeýle halkara seminarlaryň gaty uly peýdasy bolýar we biz muny şu wagt gatnaşan seminarymyzda görýäris. Maňarif uruna dünýäde ýetilen tepkitler bilen tanışmagy we özümizi döwrap urlarda kämilleşdirmäge mümkinçilik döretdi bu jemgyýetçilik gurama. Bu hökümete değişli bolmayan bir jemgyýetçilik guramanyň Irakly türkmenleri ýetirýän peýdasyna bir mysal. Biz hemişe dünýä türkmenleri bilen halkara derejede gurulýan guramaçylyk işlerine duşuşmagy we tejribe alyp çalyşygyny ýola goýmagy arzu edip gelýär. Türli ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň aňarsa biram bolsa olaryň günnelik durmuşdaky edim ulumlary tapawutlanýar. Meselem Irakdaky türkmenleriň günnelik durmuşdaky edim ulumlary Türkmenistandakylardan tapawutlanýar. Edil şoň ýylda Türkmenistandaky Azerbaýjandan, Azerbaýjandaky Türkiýeden tapawutlanýar. Gatnaşyklar ýoly goýulsa, içkin tanışyp, ysnaşyp, ona şeýle medeni gymmatdyklardan hem peýdalanıp biler. Hökümete değişli bolmayan jemgyýetleň ýoly goýjak hyzmatdaşlygy birek has gowy tanamamyza, dogonluk gatnaşyklarymyzyň ösmegine uly tergi berer. Siziň radioňyz bilen sesimizi değişli ýol başçylara eşitdirmek isleýär we olardan gollugy garaşýar. İnşallah bähwetli bolar diýip umyt edýäris. Bizim umudumuz var öyle bir şey olsun inşallah. Sesimizi iletseniz yetkililere ya da bu işte sorumlu olanlara, kimselere inşallah hayırlı olur. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.
İlker